Dostlar bu gün galdym watan daşynda. Nädeýin ýazgydym bardyr bu başda. Gezip ýörün zähmet çekip her işde, Öz ýurdumy küýsäp aglap otyryn. Köpler türke gitseň gowy diýýäler, Olar şeýdip ýalan kepe uýýalar. Bärde gelip öz derdiňe goýýalar, Ynanyň ah çekip aglap otyryn. Ynansaňyz maslahatym bereýin, Bärde hakykady size aýdaýyn. Öz ýurdumda geda bolup gezeýin, Şoňa razy men aglap otyryn. Bärde ne bir arkaýyn dynç alyp bolýar. Gijeler ýatmak ýok ukusyz galýas. Ne-de çöregimizi arkaýyn iýýäs. Ine dostlar şeýdip aglap otyryn. Türk gowy diýseler ynanyp ýörmäň, aýagyňyza özüňiz palta urmaň. Bir haýyşdym geljegem bolup durmaň, ynanyň ah çekip aglap otyryn. Meniň türke gelmegimiň bir sebäbi gije ýatman bakýan goýunlary. Siz bir görmäň beýle bir göz awy, ynanyň ah çekip aglap otyryn. Özüňçe bar-ýoklar herreler saňa, Pul berýäris diýip işleder daňa, Wis aýdar türkde bulaşyp çaňa, Öz ýurdumy küýsäp aglap otyryn. Ýene-de ýazaýyn obam barada, Ady kommunizm Baýramalyda. Sarpasyn saklaryn gezsem her ýerde, Gözel obam seni göresim geldi. Agzybir halky bar özi merdana, Ýaşulularymyz pähim paýhasly dana, Gujak açar gelen her bir ynsana, Gözel obam seni göresim geldi. Wis ýazar dür döküp dilinden, Salamym ýollaýan bu türk ilinden. Ýat ýurduň aly elwan gülün görenden, Kommunizmiň ýandygyn göresim geldi. Sag boluň.